Bir-birini gollasa kynçylyk görmez. İlemätäç bolup aýlanyp görmez. Sana beren zadyny karzyýyp bermez eger doganlar agzy bir bolsa. Ýa-da galsa süýrär çekip kolundan, gerek bolsa berel barja pulundan. Ýaşaşam süýji bolp dünýäň balyndan eger doganlar agzy bir bolsa. Görse halyň sorar, berwaýsyz ötmez. Dadyňa şol ýeter, özgeler ýetmez. Uruş dawa bolmaz. Gatnaşgam ýitmez eger doganlar agzy bir bolsa. Ötüp bilmez o hiç kimiň diýişi. Toplansalar ýeter köp sada göçi. Üýüş bitirerler bitmedi gişi. Haçanda doganlar agzy bir bolsa.